Salam, täleýnama bilen gyzyklanýanlar. Bugün men size 2026-njy ýylda hamal ýyldızlaryna nämeleriň garaşýanlygyny aýdyp geçmek isleýän. Emma başlamadan awal şunu belläp geçmek isleýär. Ýyldızlar siz hakda näme diýse-de, esasy zat özüňize ynanyň. Çünki ynanýan her bir zadyňyz siziň geljegiňizdir. Hamallar üçin bu ýyl gyzykly mümkinçilikler bilen başlanar. Umuman alanynda ýyly üstünlikli hasaplap bolar. Emma ýoluňyzda käbir kynçylyklaryň ýüze çykmagy hem ähtimal. Üstünligiň esas açary bolsa, sagdyn pikirlenmegi saklamak, akylly we ölçewli hereket etmekdir. Wagtlaýyn duýgulary boýun bolman, ýagdaýlara paýhas bilen çemeleşmek öğrenmekdir. Ýylyň başy, ýanwar-fevral aýlary güýçli iş ritmini döredir. Bu ören öndürjülükli döwür bolup, karýerada öňüňdişlikler mümkin. Şeýle hem mali ýagdaýyňyň gowlanmagy ähtimal. Emma pul bilen bilelikde, täze aladalaryň we jogapkärçiligiň hem artjakdygyna taýýar boluň. Size ileri tutuljak wagtlary kefgitlemek we nämenin sizin üçin has möhümdigini anyklamak zerur bolar. Täze işleriňiz ilki bada agyr bolup görünse-de, öwrenmäge we uýgulaşmana taýýar bolsaňyz, ähli wagtlary başararsyňyz. Önümlü başlangyçlardan soň mart aýynyň 1-nji ýarmy duýgu taýdan kyn bolup biler. Öň çözülmedik meseleleriňiz özüni duýdurup biler we ýakynlaryňyz bilen düşünmek biraz kynlaşar. Bu döwürde aýratyn ýatda saklamaly wagtlaryň biri, başgalar bilen gatnaşyklardaky meseleleri çözmeden awal ilki öz içki duýgularyňyza, nägilelikleriňizi we içki gapma garşylyklaryňyz bilen ýüzleşmelidir. Güýz pasynda bolsa ünsüňizi has şahsy gatnaşyklary gönükdirmelidir. Köp hamallar maşgaly gurmak ýa-da bar bolan gatnaşyklary puhtalandyrmak üçin çyndan pikirlenmelidirler.